Leyla, baktın mı? Yani hakikaten değil. Dostlar bu bir täze Mayta adlı kino serialymyzy, ýagny 3 seriýasyny dynlyk geçikden soň näme kino serialy size ködürlerkäm dip gaty köp pikirlendim we ahyr şuna gelim baş gereýňamy Leyla Aşkoynar we köp bölegi esafi oba durmuşundan bolar. Ähli şunu döretmäge kömek eden artistlere, halip artistlere, ýigitlerimize, gyýlarymyza şeýlekem Bahar Toýmakanyň administrasiýasyna, şeýlekem ýüpekçi, ýagny Softinka, Bolto köp taw bolsun aýdýar. O täze agdy bir kollektiwine aýratyn taw bolsun aýdýar. Umumyň gaty köp adap şekilli we ýakyn günlerde de size ködürler inşallah. Biz bilen galyň, biziň toporumyz Elmydama sizi begendirmek bilen yine de bundan başka da Kudrat adlı iň bir kıyın düşen proyektima onum yakın günlerde yani Ağustos'un 1-ine ya da sentyabrın 1-ine size ködürlemek isteýär. Şoň üçinem biz bilen galyn. Aýratynam sag bolsun Murat Molla. Molla Murat sag bolsun aýdasymyz diýär. Şu biziň höwesimizi görüp bilip biziň göwnümizi ýykman şeýle proyektlarda düşmäni. Teatrda işledim ha. Şu Murat, bak bu Murat. Şu Halifa. Hem şu Murat. Bular hem dostum hem goňşuym. Şu ikisinin bile saklaşıp benim şulan kinosyny oynamany arzu etdim näçi. Allah can men arzu etdim. Näme diýsen? Operator. Murat sen işinde üstünlük. Zanyň taw boldun edýän işiňe. Hemme zatlar şular halk üçin, halkymyzy begendirmek üçin. Allah can o kinolary çıkarıp arap, olaryň o baýrakly orunlara eýe bolsun. Zanyň taw boldun gatysyn. Taňa dönen. Murat duwa. Nawza gysgat. Şowlu bolsun inşallah çykanda görüň diýmek galya. Taňa da taw bolup köp. Men udaçy dileýän, saňa da neme rahatlyk, giňlik hemmämizi çydap, çekip, hemmäň bir karakteri bolýar da, ana ýok baş ýolbaşy bolmagam kynda. Udaçy. Taw bolun. Bu bloglanjyk birlik sapar men zadyma düşüp görýär. Kinoma düşüp görýär. Zanyň taw bolsun başyndyk kur. Diňen başyndyk kur. Bu oňan ýanynda. Taw, taňara gatyn. Umuman mara film realna gyzykly her bir sekundy bugün şolaryň gadýan we siziň göwnüňizden doly turarym gadýan biz bilen galyň.